Türkmenistan koronavirusa garşy çäreleri güçlendirýär. Ýurdun gowy ýeri we deňiz herketleriniň ýapyk saklanýan döwründe ýurda uçar gatnawy çürtkedik çäklendirildi. Uçarly gelýän ýolagçylar barlanýar, karantina salynýar. Ýurdun içinde üýtmeleňler ýatyrylýar, sanitariýa çäreleri geçirilýär we ilata gözökçülük güçlendirilýär. Bu ýagdaýlaryň ählisi resmiýleriň we döwlet habar beriş serýisleriniň koronavirus bilen bagly dünýädäki ýagdaýlar barada doly dymmagynyň fonunda amalaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şu günler Aşgabatda konsertler, toýlar, köpçüliklen çäreler ýatyrylýar, jemgyýetçilik ýerlerine barýanlardan virusa garşy dermanlary ulanmak talap edilýär. Okuw jaýlarynda, döwlet edaralarynda adamlaryň burnuna dümewe garşy derman çalynýar. Indi bu çäre meçhide barýan adamlar hem tede bar edilýär. Anny Paragat ýeri we tekki etraplarynda ýerleşýän meçhidin girilgetinde her bir gelene burnuna çalmak üçin barmagyna oksalin madyny gysyp berdiler. Käbirler ony diýişine türtdi diýip habarçymyz 9-njy martda habar berdi. Şol wagtda maskalary dakynmak gadagan edilýär. Mekteplerde we keselhanalarda maskalary dakynmak gadagany ýurdun hiç bir dermanhanasynda maska satylmaýar. Mekteplerde sanitariýa we dezinfeksiýa işleri geçirilmeýär diňe käbir ýerlerde ýüzärlik tüzedilýär. Aşgabatyň 55-nji mektebinde küçük klaslarda bir gedek paxtaly taýjyklary getirmegi talap etdiler we çağalaryň burunlaryna oksalin madyny çalyp berdiler diýip habarçymyzyň ýene biri 8-nji martda habar berdi. Ýurdun häkimetleri ýöldürden geçirýän çäreler barada ilaty habarly etmeýärler, düşündürüş bermeýärler. 5-nji martda da Şäher işler ministrligi ýurtda koronavirus bilen kesellen ýa-da ýokoşan bolmakda guman edilýän ýeki adamyň hem ýokdugyny daşary ýurtly diplomatlara habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda karantina saklanýanlardan adından 2 adamda koronavirusyň tasdiklananlygyny 3-nji martda habar berdi. Keselhananyň resmiýetleri bolsa bu maglumaty azatlyga tasdiklamakdan ýüze berdiler. Üstesine Türkmen resmiýetleri ýurtda karantin zonalarynyň bardygyny resmi derejede agzamýarlar. Iň uly zonalaryň biri ýurdun gündogorunda Türkmenabad şäherinde ýerleşýär. Çeşmelerimiziň sözlerine görä soňky günlerde Türkmenabadyň çetindäki ýokunç keseller hasahanasynyň territoriýasynda döredilen karantin zonasynda dikilen çadyrlaryň hem bu ýerde saklanýan adamlaryň sany köpelipdir. Bu ýere düşýänleriň köpüsi daşary ýurtlardan gelýän uçarlaryň ýolagçylary, şol sanda türkmen telekeçileri hem daşary ýurtlular hem bar. Hususan da bu ýere 5-nji martda Türkmenabada Moskwadan barıp gonan uçaryň ýolagçylarynyň şol sanda bir Hytaýlynyň ýerleşdirilendigini ýerli çeşmelerimiziň biri habar berdi. Türkmenabaddaky karantinda saklanýanlaryň arasynda koronavirusyň bolmagy anyklanan adamlaryň bolup bolmazlygyny tasdiklatmak azatlygy entek başartmady. Soňky günlerde Türkmenabada daşary ýurtlardan Aşgabada gatnaýan reýsleriň ählisi geçirildi. 6-njy martda Türk Howa ýollary öz reýslerini Türkmenabada geçirenligini habar berdi. Koronavirus sebäpli Türkmen Howa ýollarynyň ýurda gelýän reýsleriniň ählisini Türkmenabada geçirenligi 9-njy martda ma'lum boldy. Şeýlede Türkmen Howa ýollary Deli, Istanbula, Almata, Sankt-Peterburga we Gazana öz reýslerini doly ýatyrdy.